Koronavirusun iki ýagdaý hem resmi taýdan hasaba alınmadyk Türkmenistanda barha köp adam sol sanda sağlyk işgärleri hem COVID-19 ýolugýar. Ýurdun keselhanalarynyň COVID-19 alamatly hastalaryň ählisini kabul edip bilmeýändigi, ýa-saglaryň hem zerur dermanlary öz hasabyna satyn aldyrylýandygy baradaky maglumatlaryň arasynda daşary ýurt kärhanalarynyň virusu ýolugyny işgärlerini öz hasabyna özleriniň esaslandyryn karantin zorlugynda bejergi berýändygi aýdylýar. Bu ağırlykda Türkmen häkimetleri dünýädäki ýiti towuklama keseline salgylanyp şu ýylky av mewsüminiň ýapylýandygyny eglan etdiler. Geçen ýylyň aýagynda paýtagtyň Saparmurat Niýazow adyndaky hastahanasynyň gulak, bokurdyk, burun kesellerini bejeren Lukman Yusuf Babaýewiçiň koronavirus ýokunjundan helak bolmagynyň izi bilen onuň ýakyn garyndaşlarynyň hem COVID-19 ýolugundygy barada maglumat gowuşdy. Merhum Lukmanyň aýaly we gyzy hem koronavirus bilen keselledi. Olary keselhana ýerleşdirdiler we daşarky dünýäden üzgünleşdirdiler. Maskala agzalaryna Lukmanyň jynazasyna hem gatnaşmaga ruhsat berilmedi. Yusuf Babaýewiçiň ýedisi hem sowulmanka onuň aýal doguny öýkününe ýeten zeperden aradan çykdy. Onu Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynyň Nohurowasynda doguny Yusuf Babaýewiçiň gapdalynda jaýladylar diýip maskalaryň tanyşlarynyň biri Azatlyň Aşgabatdaky habarçysyna 13-nji ýanwarda gurrun berdi. Resmi Aşgabatyň hiç bir COVID-19 näsaglygyny tasdiklamandygyna garamazdan täze koronavirus hadiseleri barada habarlar ýurduň beýleki künjeklerinden hem gowuşýar. Lewawyň çärji etrabynyň günorta bölегinde elektrik toguny öndürmek üçin gurulýan gaz turbinaly zawodyň daşary ýurtda hünärmenleriniň, ýagny Türkiýanyň raýatlarynyň ýene-de 9-synyň COVID-19 synagy oňy netije görkezdi. Mundunyň Azatlyň habarçysy bu guruluş obýektinde işleýän başga da daşary ýurtly 5 hünärmeniň koronavirus ýolugundygyny habar beripdi. Sol bir wagtda Sewitin hastahanalarynın COVID-19 alamatly näsaglaryň akymyna düz gelip bilmeýändigi we ýerli dermanhanalarda gerekli dermanlaryň tapdyrmaýandygy baradaky maglumatlaryň arasynda Gürüňýän zawodyň guruluş işlerini alyp barýan daşary ýurt kärhanasynyň öz başly karantin zonasyny esaslandyryp virus ýolugun daşary ýurtly hünärmenlerine öz hasabyny bejergi berýändigi belli Daşary ýurt kampaniýasynyň guruluşyň jemleji tapgyryna gatnaşmak üçin Türkiýeden we Russiýadan gelen hünärmenleriň ençemesinde koronavirus ýüze çykaryldy. Kampaniýa ähli çykdyjylary öz üstüne alyp ýerli dermanhanalarda tapdyrmaýan dermanlary hem özü daşary ýurtdan getirýär diýip kärhananyň ýerli işgärleriniň biri Azatlyň habarçysyna maglumat berdi. Bu ağırlykda Türkmen häkimetleri koronavirus pandemiýasyny agzamazdan ýurduň çäklerinde girdilen çäklendirmelerin germini artdyrýarlar. Türkmenistan gazetiniň 14-nji ýanwarda çap bolan sanynda şu ýylky av mewsüminiň onuň kesitinen mühletiniň soňuny, ýagny 31-nji martda çelini ýapyk eglan edilendigi barada bildiriş çap edildi. Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrligi muny dünýäde ýiti towuklama keselleriniň sol sanda gusly mewüniň ýaýramagy bilen baglylykda emele gelen ýagdaý şeýle-de bu ýokunçlaryň ýurdun ilatynyň arasynda ýaýramagynyň öňüni almak tagyllalary bilen düşündirdi. Türkmenistan ýurdun içindäki hereketleri, üýtmeleňleri, bazarlaryň işine çäklendirmeleri, şeýle-de ähli ýerde maskalary giymek we fiziki ağırlygy saklamak talaplaryny bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa boýunça edarasynyň koronavirus baradaky missiýasynyň iýuldeden saparyndan soň girdipdi. Şol saparyň dowamında missiýanyň bilermenleri Türkmenistana ýurtda koronavirus barýaly hereket etmegi maslahat beripdiler. Şol bir wagtda Türkmen häkimetleri COVID-19 testlerini daşary ýurtdaky garaşsyz laboratoriýlara iýermekden taklanyp gelýärler. Azatlyň marda habarçylary bir adam bazarlarda dilegçilik edýän adamlaryň sanynyň satyjylaryň sanyndan hem köpelendigini habar beren bolsalar, inni Sewitde gaşyň aýagyna garamazdan wirdi-wirlörýän çağala ýarlaryň köpelendigini aýdýarlar. Şarlykda Türkmen prezidenti maslahat geçirip aharly ilatyň durmuş üçünçüligi bilen baglanyşykly meseleleri ünsün düşürmelärligini ýatlatdy. Soňky günlerde musur dökülýän ýerlerde ýerli ýaşaýjylaryň öňünden çykyp getirilen wirdi-wirleriň hapa çelegine atylman özlerine berilmegini haýyş edýän aýallar köpelli diýip Azatlygyň marda habarçysy 13-nji ýanwar güni giýişlik habar berdi. Onun sözlerine göre wirdi-wir çeleklerini garagullayan aýallaryň ýanyna dürli ýaşdaky çağalar hem bar we olar soňky howada paketleriň içinde derege ýarajak zat bolsa saýlap almakda ejelerine kömek berýärler. Musuruňy çelege dökmän maňa beräýin. İçinde näme gerek zat bolsa alaýyn diýip naçar maşgallar baran adamlaryň hapaly paketini elinden alyp alýarlar diýip habarçylaryň kagyllary
polietilen paketlerini, il arasında baklaşka diýilýän plastik gaplary aýry-aýrylykda öň getiren gaplarına salyp tawsyrlayan yerlerine tawsyryp az-ulak gazanç etmäge çalışýanlyklaryny gurrun berdi. Türkmenistanyny dowam edýän agyr ykdysat çökünlüğiniň fonunda wir çeleklerini dörýän, hatda hapa çelekler üstündäki oňuşmazlykda yaralanýan adamlar baradaky habarlar hem täzelikde. Adatlyk geçen ýylyň fevralyny Aşgabatda hem wir dörýän adamlaryň görnetini köpelendigini habar berdi. Sonra habarçylar paýtagyt ýaşaýjylarynyň çöregi we adygy hapa taşlanýan çelekleriň gapdalyna bir gaba salyp aýratyn goýup başlaganlygyny hem gurrun berdiler. Adamlar çüýüşe plastik gaplaryny, karton we elbetde çörek gözleýärler. Köpçüligini adygy pakete salyp goýýar. Onu käbirleri haýwanlar üçin, käbirleri hut öldür üçin alýarlar diýip Adatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 2020-nji ýylyň 25-nji fevralyny habar berdi. Marda kawarçyny häzir wir çeleklerini garagullap, maskalasyna golluk bermäge çalışýan adamlaryň bu işdäki gazanç mümkinçilikleri bilen hem gyzyklandy. Kagdy önümleriniň 1 kilogramy 60 tengeden, polietilen paketleriň 1 kilogramy 10 tengeden, baklaşkalaryň 1 kilogramy 3 manatdan tawsyrýarlar diýip habarçy diwilden tapan zatlaryny çagalar bilen aýratyn gaplara salyp oturan aýalyň sözlerini salgylanyp aýtdy. Ejeler bilen diwil dörýän we tapylan zatlary aýratyn gaplara salşýan çağalaryň ýene bir kömegi bolsa, olaryň toplanan zatlary göterip alyp gitmekde berýän ýardamlaryndan ibarat. Olarlar wir-diwilleriň ýanyna eýesiz itler, pişikler kän görnýärdi. Indi bu ýerde adamlar köpelli. Olar muhurly gaplaryň içine girip derege ýarajak zatlary tapyp saýlap alýarlar diýip habarçy aýtdy. Yerli fiinçiler adamlaryň beýle agyr ýagdaýa düşmeginiň sebäbini köp edara kärhananyň, naharhanalaryň, kafeleriň, restoranlaryň ýapylmagy, harytlaryň wakatynyň ýergiderli we ýylatyň ýagdaýyna garanyna aşa gymmatlamagy, işleýän adamlaryň köpüsiniň aýlyklaryny nagdlaşdyryp bilmezligi bilen düşünürýär. Döwlet dukanlaryna halka ýeterli bahadan satylýan harytlar ýok. Husus dukanlarda harytlar adamlaryň mümkinçiliginden has gymmat. Çağasyna çörek gözleýän adam her hil çäre ýürýär diýip anonimlik şertinde gurlaşan tyýynça etdi. Ýylly aýlyklaryň, pensiýalaryň we kömek pullarynyň 10 göterim ýokarlandyrylýanyny aýdýan hökümet dowam edýän işsizligiň derejesi, manadyň hümmetiniň gaçyşy we harytlaryň wahalarynyň ýergiderli ýokarlanyşy, garyplyk derejesinden aşakda ýaşaýan adamlaryň ýyl-ýyldan köpelşi barada hiç bir maglumat çap etmeýär. Kanun boýunça Türkmenistanyň adamlary durmuş taýdan gorumak, işsizlere, goly hukum başgarlara kömek bermek nazarda tutulan. Emma iş ýüzünde beýle mümkinçilik ören az diýip fiinçiler aýdýar. Şu aralykda hökümet başlygy käbir resmiýleriň şol sanyny ahal we daşowdy vilayatlarynyň häkimleriniň gatnaşmagyna video arkaly maslahat geçirip resmi maglumaty görä ýurdy durmuş ykdysat taýdan ösürmek meselelerine garady. Emma TDH-nyň habaryna prezidentiň esasan garaşsyzlygyň 30 ýyllygyna gawat gurulmaly desgalar, şol sanyny 3000 ornuluk aýyn we 3000 ornuluk sadaka jaýynyň gurulşy, şanly baýramyň medeni maksatnamasy bilen gadyklanyny görnýär. Tanqidçiler hökümetiň ykdysady maňsy gümürtük desgalary milliardlarça dollar harçlamagy dowam etdirip, ýylatyň durmuş ýagdaýyny dogulýan ýaly gözden düşürenligini aýdýarlar. Şuň 14-nji ýanwarda Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda işe girdilen 3 proýektiň açylşy boldy. Oňa prezidentler Berdimuhammedow we Muhammed Eşref Gany hem telekonferans arkaly gatnaşdy. Demir ýoluň gurulşygynyň Awganystan üçin ören mühimdigini prezident Gany ödeden çykyşynda nagtady. Şonuň açylşy netijesinde Awganystanyň iklimde ýerleşen ýurtlar bilen ara baglanşygyna mümkinçilikleriň dörejekdigine prezident Gany umyt bildirdi. افتتاح خط آهن آبتین اندخوی و سایر پروژه‌های زیربنایی میان دو کشور Türkmenistan, Awganystan üsraşary gaz geçirjesiniň gurulşygyny hem planlaşdyrýar. Top adında Türkmenistanyň Pakistana elektrik geçirjesi gurulýar. Şu ýylyň awgust aýynda top proýektleriniň işini Awganystanda da başladylýanyny prezident Gany bildirdi.
Onun için hemme tayarlıkların görülendigini ol duyurdu. ما برای افتتاح پروژه های تاپی و تاپ در ماه اگست 2021 در خاک افغانستان آمادگی داریم. Afganistan'da hopsuzluk ýagdaýlary gün geçdigiçe çylşyrymlaşýar. Talibanlar bilen alaşyk üçin Katarda gepleşiklerim geçirilýär. Afgan meselesiniň çözgüdi boýunça Türkmenistanyň aktiv rol oýnamagy isleg bildirýändigini hem Prezident Gany beýan etdi. Aşgabatda Afgan ara gepleşikleriniň geçirilmegine Türkmenistanyň zemin häzirlemege taýýarlyk bildirendigini Prezident Gany öňe sürdi. Türkmenistan خواهان ایفای نقش در پروسه صلح افغانستان است. Afganistan bilen Türkmenistanyň arasynda strategik alalaşyk baglaşyldy. Afganistanyň esasy aktýory Amerikanyň Birleşen Ştatlary hasaplanýar. Şonuň üçin Afganistan, Türkmenistan we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda üç taraplaryň hyzmatdaşlygyň ýoly goýulandygyny Prezident Gany aýtdy. Türkmenistanyň Afganistanyň ýakyn goňşusy we anamdar hyzmatdaşlygyny Prezident Gany ma'lum etdi. از این لحاظ افغانستان با ترکمنستان به شکل سه جانبه افغانستان، ترکمنستان، امریکا همکاری دارد. Afganistana buyurdun böleki goňşularam elektrik togyny berýär. Afganistan, Özbegistan, Tajikistan we Iranyň elektrik togyny satyn alýar. Türkmenistandan iýerilýän elektrik togyň öň güýçsiz bolandygyny deputat Muhammed Şakir Kerimi aýtdy. Türkmenistandan iýerilýän elektrik togyň kuwatynyň artmagy bilen indi bar bolan kynçylygyň çözüljekdigine deputat umydwarlyk bildirdi. 500 kilowatt ile tahwitliş Häzirki durnuksuz ýagdaýda 3 proýektiň birden açylmagyny Afgan halky muhim hasaplanýar. 3 proýektiň hem Afgan halky üçin bähbetligini deputat Muhammed Şakir Kerimi aýdýar. Prezident köşküniň Çarçynar atly bölümine geçirilen çäre özüniň hem gatnaşandygyny deputat ma'lum edýär. Şu projanyň şugun resmen Reisler Cemhur Mehmet Eşref Gany Çarçynarda hem kabina millet wekilleri Afganistanda internetin bahasy regionda yerleşen ýurtlara garanda ençeme esse ýokardy. Hemem Afganistanda internet güýçlüdäl. Fiber Nuri atly optiki süýmli aragatnaşyk ulgamynyň ulanşyga tapşyrylmagy bilen Afganistanda internet kynçylygynyň çözüljekdigini deputat bildirdi. 3-nji proje Wasle Fiber Nuri Afganistanda hopsuzlyk şertleri yaramadlygynda galýar. Demirgazyk Afganistanda da hopsuzlyk şertleri yaramadlaşdy. Hususan Demirgazyk Afganistanyň Faryab welaýatynda jeňçileriň güýçlüdigini resmiýlerim tasdiqlaýarlar. Ýöne bugün Akene benderinde il bähbetli proýektleriň dabaralary farahatçylykda geçdi. Türkmenistanyň Afganistanda amala aşyran we amala aşyrmagy gözüňde tutýan proýektlerine özleriniň garşy däldigini Taliban hereketiniň wekilleri aýdýar. Şonuň üçin günde bir aýlganç wakanyň ýüz berýän welaýatynda bugün ýagdaý gadaly geçdi diýip bilermenler aýdýarlar.